Menin bu taýarlan videom en gyzykly videolarymyň biri boldy. Videomyzyň bu ýerdeki sanynda gözüňizi gamaşdyrjak, türli illüzionlary görkezjek. Menin bu videomdaky görkezjek zatlarym siziň gözüňize hiç ziýan etirjek zatlar däldir. Gelin, wagt saklamaly videomuza geçelim. Videonu şu wagtlaryny dondurdum. Video oynap başlandy, ortadaky ýanyp sönen ýaşly renkli nakoda köp wagtlap inserip serediň. Teoregindäki sary renkli nakodlaryň bir-birinden ýok bolýandygyny görersiňiz. Gözüňiz ýaşly nakoddan aýryň we sary nakodlar ýerine gelir. Ortadaky gara nakoddan hiç ýylly gözüňizi aýyrmany inserip serediň. Ýaşly renkli tegeligiň ýylly gülgül renkli tegeligiň üstünden geçýänini görersiňiz. Gözüňizi ortadaky nakoddan aýryp ýaşly renki izalajak bolanyňda onuň aslynda ýokdugyny we gülgül renkiň ýylly ýanyp sönýändigini görersiňiz. Soňky videomuza geçmemizden ozal video like basmagy we kanalyma täze duş gelen bolsaňyz agza bolup jaňjagyda basmagy unutma. Indi bolsa ortadaky nakody gözüňizi gyrpman inserip serediň. Şu wagt surat renkli gördüňizmi? Gözüňizi gyrpsaňyz ýa-da başga bir ýere seretseňiz, suratyň aslynda renksizdigini görersiňiz. Surat renksiz bolsa da beýniňiz muny özüçe renkleýär we gözüňize bu surat renkli bolup görünýär. Videom göwnüňize ýaradymy? Pikirleriňizi kommentariýada görkezmeňi unutmaň. Indiki videomda görüşýänçek, hoş, sag bolun.